Hany bärde gözbagçy bar diýdiler-le. He? Gözbagçy? Gözbagçy gözüň baglaýar diýdiler, barmy? Ýok, jadygöý aga. Jadygöý? Jadygöý. Hany? Saňa ine. Agy gerekmi? Garasymy? Ine. Aý, ýok, kiçiräk daýy. Hany maňa ara azajyk Ulurak jadygöý bar diýdiler şu taýda. Ulumy? Hä, onda şudur. Hä, ine şu. Şumy? Hawa, şuny iýseň diýýär. Özüň jadygöý bolýaň diýýär. Hawa. Şeýlemi şol? Şeýle ýaly. Iýip gör hä. Iýip gör. Işgär bolasym gelip gidendir. Ýene barmy? Ýok. Kä, kä. Indi neme bi? Işläsiň gelip gitdi gerek. Ýör, azajyk ulaga bar, ýaňky ýüki basmaly diýdiler. Ene, egi, üç, dört, bäş, alty, ýedi, ýetdi. Beý, be. Ana. Gör. Işläsiň gelip gitdimi? Işläsiň gelip gitdi. Ýör, işler derrew işler. Ýör, ýük basmaly. Salsa işler.